Garly bir Istanbuldan hemmäňize salam. Hormatly agzalar, YouTube kanalyma hoş geldiňiz. Wideoýa başlamankak men bu wideoýy siziň üçin planladym. Bu wideoda sorag-jogap bolup gider we siz ýani öwrenesiňiz gelýän soraglaryň jogabyny minudyna şu ýerden seredip geçirip bilersiňiz. Bu YouTube kanalymy näme üçin açdym? Men Türkiýä uniwersitete gelen wagtym ýani Uniwersitet hakynda hiç bir maglumat tapyp bilmedim. Ýagny okuwa nädip girmeli, ekzaminler nähili bolýar, ýagny haýsy ugurlara girmeli, haýsy ugurlar iň gowy ugurlar, munuň hakynda gynansak-da hiç bir maglumat ýokdy. We häzirem uniwersitete girmek üçin bärde okaýan birini tapmaň gerekýär we ondan haýyş etmäň gerekýär, ýa pul berýäň ýa-da sowgatjyk zat berýäň. Bu sebäpden-de men bu YouTube kanalymy açasym geldi we bu YouTube kanalymda size türkmençe ýagny Türkiýede uniwersitete nädip girmeli, haýsy dokumentleri tabşyrmaly we ekzaminler hakynda gysgajyk maglumatlary beresim gelýär. Eliňize depder we galamyňyzy alyp taýýar bolsaňyz başlalyň. Birinji soragymyz YÖS nämedir? YÖS ýabanjy öwreniji synagy diýip geçýär. Ýagny Türkiýede uniwersitet okamak isleýän daşary ýurtdan gelen talyplaryň ekzaminidir. YÖS ekzamini ýylda näçe gezek bolýar we näçe gezek girip bolýar? YÖS ekzamini ýylda bir gezek bolýandyr we diňe bir gezek girip bilýäňiz. Eger siz uniwersitete, Türkiýede uniwersitet okamak isleýän bolsaňyz, howlugyň bu ekzamini gaçyrmaň. Türkiýedäki uniwersitetler näçe ýyllykdyr we haýsy ekzamini haýsy okuwlar taýýarlaýar? Türkiýedäki uniwersitetler iki ýyllyk we dört ýyllyk diýip aýrylýar. Eger birinji wideomy gören bolsaňyz, o taýda-da aýdyp beripdim. Türkiýedäki uniwersitetler dört ýyllygy normal uniwersitetdir, iki ýyllygy bolsa Türkmenistandaky liseý diýip geçýär. Türkiýedäki YÖS egzamenini hemme uniwersitetler etýär we bilýän bolsaňyz uniwersitetler ikä aýrylýar, döwlet uniwersiteti we wakyf uniwersiteti diýip. Wakyf uniwersiteti özel spesialnyý uniwersitetler bolýar we tölegleri gymmat bolýar. Eger siz giresiňiz gelýän bolsa döwlet uniwersitetine giriň, sebäbi tölegleri-de arzan bolýar we bu egzameni Döwlet uniwersitetiniň hemmesi YÖS egzamini etýär. YÖS egzamininde näme soraglary bolýar? YÖS egzamininde matematika, geometriýa we zehin soraglary bolýar. Ýöne bu ýagny hemme uniwersitetler meňzeş soraglary soranoklar. Käbir uniwersitetler himiýa, fizika ýaly soraglary-da sorap bilýär. YÖS egzamininde näçe sorag soralýar we näçe minut berýärler? YÖS egzamini 80 sorag bolýar we 120, 130 minut berýär. 120, 130 minutda 80 soragyň jogabyny berip ýetişmelisiňiz. YÖS egzamininiň soraglary nähili bolýar gyzyklanýan bolsaňyz uniwersitetiň sahypasyna girip tapyp bilersiňiz. Ýa-da men siziň üçin şu aşakda linkini goýaryn o taýyp basyp uniwersitetiň sahypasyna girip bilersiňiz we o taýdan skaçat edip bilersiňiz. Egzamin türkçemi bolýar, türkçe bilemok. Köp kişi muny soraýar hawa, YÖS egzamini diňe türkçe bolanok, bäş-alty dilde bolýar. Iňlisçe, rusça, türkçe dillerinde-de bolýar we siz isleýän diliňizde muny okap bilýäňiz, munuň üçin gynanmaň. Egzaminler haçan başlaýar? Ýaňam aýdyp berşim ýaly, Türkiýedäki hemme uniwersitetler YÖS egzaminini etýändir we bularyň hemmesiniň Haýsy uniwersitetler egzamin etýän bolsa metropol kurslarynda tapyp bilersiňiz. Ýagny bärde görşüňiz ýaly hemme uniwersitetleriň atlary ýazylan we haýsy uniwersitetiň egzamini haçan başlaýar, haýsy uniwersitetleriň dokumentlerini haçan tabşyrmaly bularyň hemme bu hemme maglumatlary şu ýerden tapyp bilersiňiz. Gynanmaň men bu linki şu aşak goýaryn sizem o taýyk basyp bu sahypany açyp bilersiňiz we her uniwersitetiň ýagny meselem Ýyldyz teknik uniwersitetine giresiňiz gelýän bolsa Ýyldyz teknik uniwersitetiniň linkine basdygyňyzda o taýdan görüp bilersiňiz hemme maglumatlary o taýda berýär. Hä bu türkçe bilemok diýýän bolsaňyz sahypany rus rus diline ýa-da iňlis diline-de öwrüp bilersiňiz we ýagny o dilde özüňiz okap bilersiňiz. Egzamininiň baly nähili bolýar? YÖS egzamini 100 bal üstünden hasaplanýar. Ýagny, ýaňy aýdyp berşim ýaly, 80 sorag bolýar we 80 soraga 120, 130 minut berýärler. Ýöne şuny ýaly zat bar. Meselem, dört sany ýalňyş, bir sany dogry jogaby götürýär. Ýagny, meselem, size 14 sany sorag soran bolsalar, siz bularyň on sanysyna dogry jogap beren bolsaňyz, dört sany soraga-da ýalňyş jogap beren bolsaňyz, Ýagny bir sany dogry jogabyňyzyň çyzýarlar we dokuz sany soraga dogry jogap berdi diýip hasaplaýarlar we iň beýik alyp bilýän balyňyz-da 100 bal bolýar. Ýöne şuny ýaly zat bar, ýös ekzaminde aldygyňyz baly siz iki ýyl ulanyp bilýäňiz. Meselem diýelim, siz ýös ýöse girdiňiz bu ýyl we 90 bal aldyňyz we bir ugra ýerleşdiňiz diýelim we uniwersiteti bir ýyl okadyňyz we öz bölümiňizi, öz ugruňyzy halamadyňyz diýelim we onda indiki ýylda siz ekzamine girmeňize gerek ýok, bu aldygyňyz bu ýylky girip aldygyňyz 90 bal bilen indiki ýylam isleýän bölümiňize, ýagny isleýän ugruňyza, isleýän uniwersitetiňize täzeden dokumentleriňizi tabşyryp bilýäňiz. Ekzamine girmek üçin Istanbulamy gelmeli? Ýok, EYÖS ekzaminine girmek üçin Istanbula gelmegiňize gerek ýok. Sebäbi uniwersitetler birnäçe şäherlerde we birnäçe ýurtlarda ekzamini edýärler. Meselem, şu wagt seredeli Istanbul uniwersitetine. Istanbul uniwersitetiniň synag merkezleri, ýagny ekzamininiň ediljek ýerlerine seretýärin. Istanbulda, Adana, Ankara, Erzurum, Mardin, Trabzon, Wan ýaly ýerlerde-de ekzaminlerini etýärler. Haýsy şäherler, ondan başga-da haýsy ýurtlarda etýär, oňa seredesim gelýär. Ýyldyz teknik uniwersiteti öz okan uniwersitetim, şu wagt oňa seredesim gelýär. Ýyldyz teknik uniwersitetde daşary ýurtda-da etýän ekeni. Owganystan, Germaniýa, Bosniýa we Gersoginiýa, Iran, Gazagystan, Kosowa, Özbegistan ýaly käbir köp ülke ýurtlarda etýär ekzamini. Ýöne wirusdan ýagny pandemik koronadan dolaýy bu ýyl etmändir, diňe Türkiýede ekzamin bolupdyr we ýagny muny ýaly maglumatlary gaçyrmaň sebäbi uniwersitetiň sahypasyna girdigiňizde bu maglumatlary gyrmyzy bilen ýagny gyrmyzy reňk bilen gyzyl reňk bilen ýazýandyr we gowuja sahypany okamagyňyz gerekýär. Türkçe bilemok diýýän bolsaňyz gynanma, sahypa diňe türkçe däl, iňlisçe, türkçe we rus dillerine-de öwrüp bilýäňiz. Men bu linkleri aşak goýaryn, aşakdan özüňiz tapyp bilersiňiz we isleýän ugruňyzy o taýdan seçip bilersiňiz we ýagny Metropol kurslaryny ýaňy aýdyp berşim ýaly Metropol kurslaryndan isleýän uniwersitetiňizi seçip, onuň sahypasyna-da girip bilersiňiz. Ondan başga-da, ýagny uniwersitetiň sahypasyna girenimizde köp zatlary tapyp bilersiňiz, ekzaminiň içerigi nämedir, ekzaminlerde geçen ýyl çykan ekzaminleri tapyp bilersiňiz. Şu wagt diňe 2019-yň soraglary, ýagny çykan soraglary we jogaplary bar. Onam men şu aşakda linke goýaryn. Ýagny Istanbul uniwersiteti we Ýyldyz teknik uniwersitetini goýaryn. Eger siz başga uniwersitete giresiňiz gelýän bolsa, olaryňam soraglaryny, geçen ýyl çykan soraglaryny tapyp bilersiňiz. Bu uniwersitetiň sahypasyna gireninde köp zatlary tapyp bilersiňiz. Ýagny kelläňizde bolan bilesiňiz gelýän hemme maglumatlary tapyp bilersiňiz. Ekzaminiň ýerleri, öňe öň çykan ekzaminler, ekzaminde soralan soraglar näme, ekzamine girmek üçin nämeleri etmeli, Ekzamine girmek üçin ýagny näçe manat tölegleri näçedir, ekzaminiň tölegleri näçedir, şu wagt seretýärin. Eger siz ýaňam aýdyp berşim ýaly ekzaminler diňe Istanbulda dil, ýagny Türkiýede ondan başgada daşary ýurtda-da bolýar. Şonuň üçinem meselem Owganystan, Fars, ýagny Arabystan ýaly ýurtlarda eger siz giresiňiz gelýän bolsa, Istanbul uniwersitetine ýös ekzamenine giresiňiz gelýän bolsa, ýöne siz özüňiz şu wagt Owganystanda bolsaňyz, onuň üçin bäş dollar bermegiňiz gerekýär, ekzameniň tölegidir bu. Eger siz Indoneziýa, Gazagystan, Gyrgyzystan, Pakistan ýaly ýurtlarynda ýös ekzamenine giresiňiz gelýän bolsa, 15 dollar tölemegiňiz gerekýär. Eger siz Azerbaýjan, Arabystan, Kipr ýaly ýurtlarda, Iran we Türkiýede giresiňiz gelýän bolsa, 400 lira, ýagny dollarda 70 dollar tölemegiňiz gerekýär. Germaniýada-da ekzamine girip bilýäňiz we munuň tölegi-de 95 dollar. Şuny ýaly uniwersitetiň sahypalaryna girip, hemmesini tapyp bilersiňiz. Men ýene-de Ýyldyz teknik uniwersitetine-de seredesim gelýär. Onuň okuwyň tölegleri näçe manat? Eger siz Ýyldyz teknik uniwersitetiniň ýös ekzamenine giresiňiz gelýän bolsa, 250 lira, ýagny Türkiýede Istanbulda girseňiz ekzamenine 250 lira bermegiňiz gerekýär. Eger siz daşary ýurtda girjek bolsaňyz, 70 dollar bermegiňiz gerekýär. Sahypada birnäçe maglumatlary tapyp bilýäňiz, meselem, başwuru takwimi, ýagny uniwersitetiň ekzamenine haçan girmeli, ekzamenleriň dokumentlerini haçan tabşyrmaly, tölegleri, ekzamenleriň. bolýan wagty we ekzamenler haçan gutarýar we näçe bal aldygyny haçan öwrenip bilýäňiz. Hemme maglumatlar ýagny synag takwimi diýip geçýär, o taýdan tapyp bilersiňiz. Şu wagt Istanbul uniwersitetine seretýärin. 2020 ýylyň maglumatlary bar burda. Istanbul uniwersitetine ýös ekzamenine girmek üçin dokumentleriň we tölegleriň tölenýän wagty ýanwar aýynyň altysy we aprel aýynyň on ýedisine çenli bolupdyr. Ekzameniň wagty bolsa bäş eýlül, ýagny sentýabryň bäşine bolupdyr. Ýöne siz bu maglumatlara seretýäňiz we bu 2020-nji ýylyň maglumatlary, siz muny täze maglumatlaryny sahypalaryndan ýagny syk-syk seredip seretmegiňiz gerekýär. Sebäbi her ýyl mun ýaly bolanok. Meselem, iki-üç ýyl öň, ýagny bu wirus koronadan dolaýy sentýabr aýynda boldy we normalda ekzamenler aprel aýynda bolýar we ekzamenleriň dokumentleri tabşyrylyşygy we ekzameniň tölegleri ýanwar, fewral we mart aýlarynda tölemegiňiz gerekýär. Şonuň üçin gaçyrmaň we gowuja seredip duruň, her gün görüň we uniwersitetleriň duýrular kysmynda, duýrular diýen ýerinde uniwersitetleriň Sahypasynda Duýrular diýen ýerinde hemme maglumatlary alyp bilersiňiz. Başwuru ücretleri, ýagny uniwersitetiň näçe manat ekzameniň tölegleri hakynda gördük. Synag kylawuzy Uniwersitetdeki kontenjan sahypasynda kontenjan diýen ýer bar, o taýyp basyp, haýsy ugurdan, haýsy ugra daşary ýurtdan näçe sany okuwçy alynjagy-da bardyr, oňa-da seredip bilersiňiz. Meselem, siz doktor bolasyňyz gelýän bolsa, tıp fakulteti diýip geçýär we tıp fakultetine türkçe we iňlisçe bölümleri bardyr we, meselem, iňlisçe bölümine bäş adam, bäş okuwçy, bäş talyp alýan bolsa, türkçe bölümine-de on sany talyp alýandyr. Siz mun ýaly bilgileri, maglumatlary-da şu wagtdan injeläp görüp bilersiňiz. Ondan başga-da sahypada öwrenim ücreti, ýagny okuwyň tölegi ýazýandyr. Okuwyň tölegine seredeliň şu wagt. Istanbul uniwersitetiniň tölegi, ýagny hukuk fakulteti, ondan başga-da tıp fakulteti, doktorlyk bölümi, ýagny birinji öwretim, ikinji öwretim diýip ýazýar. Bu-da siziň kelläňizi garyşdyrmasyn. Birinji öwretim bolanynda irden okaýanlar, ikinji öwretim bolanynda bolsa agşam okaýanlardyr. Türkiýedäki uniwersitetlerde şeýle zat bardyr, birinji öwretim we ikinji öwretim, ýagny irden okaýanlar we agşam okaýanlar diýip geçýär. Birinji öwretimi okamagyňyz siziň üçin gowy bolar. Agşam okaýanlar sapaklary dört, bäşde başlaýar ýa-da altyda başlaýar we agşam dokuz, ona çenli gidip bilýär. Birinji öwretim bolsa irden gelýäňiz we öýlän üç, dörde çenli sapaklaryňyz gutarýar. We meň pikirimçe birinji öwretime girmegiňiz siziň üçin-de gowy bolar diýip düşünýärin. Ondan başga-da okuwyň tölegleri näçedir oňa seredeliň. Şu wagt hukuk fakulteti bar, doktorlyk bölümi bar. Käbir uniwersitetler gymmat bolýar, käbir uniwersitetler arzan bolýar. Şu wagt puluny aýdaýyn. Doktorlyk bölümi, ýagny tıp fakultetiniň tölegi 30 müň TL diýýär. Hukuk bölümi 8000 lira we uniwersitetden uniwersitete üýtgeýär, ýagny siz muny şeý ýapmaň, hem uniwersitetler gymmatmyka diýip düşünmäň. Şunuň ýaly sahypasyna seredenimde synag kabul eden uniwersitetler diýip ýazýar. Ýaňam aýdyp berşim ýaly Türkiýede ýagny ýyl ýös ekzamenine girdikden soňra siz bu ekzameniň balyny iki ýyl ulanyp bilýäňiz. Ýagny şuny ýaly zadam bolup bilýär, uniwersitete girersiňiz we bölümiňizi halaman bilersiňiz ýa-da başga şähere gidip o bölümi okasyňyz geler, tapawudy ýok, siz bu balyňyzy indiki ýylam ulanyp bilýäňiz, ýagny täzeden ýene ekzamene girmegiňize gerek däl. We ondan başga-da şuny ýaly gowy tarapy bar, bir Ýyldyz tek, meselem diýelim, Ýyldyz teknik uniwersitetiniň ýös ekzamenine girseňiz, diýýär ki Ýyldyz teknik uniwersiteti, bu ýös ekzameniniň bally, aldygyň bally sen başga uniwersitetlere-de gidip bilersiň we başga uniwersitetlere-de dokumendiňi tabşyryp, isleýän ugruňy seçip bilersiň diýýär. Şu wagt Istanbul uniwersitetiniňka seretýärin we we ýagny Istanbul uniwersitetiniň ýös ekzamenine girensoň siz 105 sany uniwersitete dokumendiňizi tabşyryp bilýäňiz we bularyň köpüsi döwlet uniwersiteti däl ýagny spesialny wakyf uniwersitetleriymiş ýagny köpüsi-de köpüsi-de döwlet uniwersitetleri we ýagny. Siz, meselem diýelim, Istanbul uniwersitetinde 90 bal aldyňyz we doktorlyk bölümine ýerleşip bilmediňiz diýelim. Siz gynanmaň gidip Istan ýagny Istanbulyň daşyndaky ýagny Ispartada okap bilersiňiz we Ispartada Süleýman Demirel uniwersitetinde aldyňyz 90 bal bilen doktorlyk bölümiňize belki ýerleşip bilersiňiz. We şuny ýaly gowy tarapy-da bar, eger siz bir sany uniwersitetiň ýös ekzamenine girseňiz, o uniwersitetde beş sany bölüm seçip bilýäňiz, saýlap bilýäňiz we saýlan bölümleriňiziň belki birinjisine ýerleşersiňiz, belki-de iň soňky seçen bölümiňize, ugruňyza ýerleşersiňiz. Ýöne gynanmaň, bu Istanbul uniwersitetiniň ýös ekzameninde aldygyňyz bal bilen birnäçe uniwersitetlere balyňyzy goýberip we her uniwersitetden iň az üç we iň köpde bäş ýa-da alty sany ugurlary seçip bilýäňiz we haýsy uniwersitetden haýsy ugra ýerleşjegiňiz-de belli däl we şonuň üçin-de gowy isleýän bölümiňizi, ugruňyzy ýagny birinji syrada, birinji setirde goýuň ki, o bölümlere ýagny hemen ýerleşiň, isleýän şäheriňizde, isleýän bölümiňizde ýerleşiň. Şu wagt hemmäniň bilesiňiz gelýän zatda ekzamen kyn bolýarmy we ekzamene nädip taýýarlanmaly? Ekzamen kyn däl, ýagny etýän bolsalar, daşary ýurtdakylar gelip o ekzamende geçip bilýän bolsaňyz, sizem geçip bilersiňiz, gynanmaň. Munuň üçin siziň ýagny matematikaňyz gowy bolmaly we eger matematikaňyz gowy däl bolsa, kursa gitmegiňiz gerekýär. Türkiýedäki kurslaryň bildigim kurslaryň atlary bolsa, Tasary kursy we Metropol kursy, iki sany kurs bar we eger siz uniwersitete gelesiňiz gelýän bolsa, bu kurslara girip bilersiňiz. Ýa-da Türkmenistanda bolsaňyz eger, Türkmenistanda matematika öwreden kursa gidip bilersiňiz, ýa-da matematika ýagny mekdepdäki mollumlara gidip matematika öwret diýseňiz, öwrederler. Eger siz kursa gidip bilemok, pulum ýok diýýän bolsaňyz gynanmaň, munuň üçin YouTube bar. YouTube-da hojalara geldik diýip iki sany mollum bar we bular size matematikany öwretýärler. Iň başdan soňuna çenli öwretýärler, gynanmaň we ekzamene nädip taýýarlanmagyňyz gerekýär, munuň hakynda gowy bilgiler berýär we bu siziň üçin peýdaly bolar diýip düşünýärin. Şonuň üçin-de şu aşak linkini taşlaýaryn, siz o taýyp basyp öwrenip bilersiňiz matematikany. Hormatly agzalar bu gün aýdyp berjeklerim bulardan ybarat. Umarym bu bilgiler siziň üçin peýdaly bolandyr diýip umyt edýärin. Eger siziň düşünmedigiňiz zatlar bar bolsa şu aşakdaky kommentariýada sorap bilersiňiz. Eger bu wideonyň peýdaly boldugyny düşünýän bolsaňyz, agza bolmany ýadyňyzdan çykarmaň we okuwa gelmek isleýän dostlar we joralaryňyz bilen paýlaşsaňyz, böylelikle biri-birimize kömek etmiş bolarys. Wideoýy seretdiňiz üçin hemmäňize köp sagbolsun aýdýaryn. Meni goldamany ýatdan çykarmaň. Umarym giren ekzamenleriňizde gowy ballar alarsyňyz we okuwyňyzda, ekzamenleriňizde üstünlik arzuw edýärin we indiki wideoda görüşinjeye kadar hoş galyň!